Assalamu alaikum hormatly adamlarym. Garaşyly baky tarap ýurdumyzdaky täzelikler hem habarlar bilen tanışdyrýan Watan habarlary gepleşmeli. Türkmenistan prezidenti Gurbanguly Berdimuhammedow Russiýa Federasiýasynyň prezidenti Vladimir Putin hem Russiýa Federasiýasynyň Tatarstan Respublikasynyň prezidenti Rustam Minnixanow Menzelinsk şäheriniň golaýyny adam pidalaryna hem şiket ýetmelerine getiren 410 kıtymly uçurnyň helakçylygy uçurmak derali gynanç hatyny berdi. Türkmenistan prezidenti şu agyr pursatda ýurdumyzyň halkynyň hem hökümetiniň adyndan şeýle hem hut öz adyndan Gurban Burunluň dogun garnaşlaryna hem-de ýakynlaryna ýürekden gynanjyny we medet berje sözlerini ýetirdi. Ejir çekenlere bolsa teýid wagtda sagarmaklar bardaky dileglerini beýan etdi. Watan habarlary ýepeşmede dowam edýäs. Şuny Ministrler Kabinetiniň ýurdumyzda 2021-nji ýylyň 9 aýyna ýerine ýetirilen işleň netijelerine başlanyp, sanly urgam arkaly geçirilen giňişleň mejlisinde hormatly prezident bilen öňde goýan wezipelerini durmuşa geçirmegiň ugruna başlanan maslahatlar geçirildi. Olaň başyna Türkmenistan parahatçylygyň we anşmagyny watany diýen şygarasyna geçen ýylla ýurdumyzda ösürmegiň möhüm meseleleri boýunça pikirleşmeler boldy. Hemem milliýetlerimiziň öňde goýan wezipelerini ýerine ýetirmegiň ugrulary kesýetlenildi. Milli Giňeşiň mejlisiniň ýolbaşçynyň hem deputatlaryň gatnaşmagyna geçiren maslahaty, hormatly prezident bilen başlanýagy boýunça döwletimiziň demokratik, hukuk we dünýäwi esaslarynyň berkitilmegine, ykdysadyň ýokary ötüşlep günleriniň üçinedilmegine, halkymyzyň durmuş derejesiniň ýokarylmagyna gönükdirlen, giň möçürli özgörtmeligiň kanunçylyk bünýadyny berkitmek bilen baglanşykly meseleleri ünserli. Garaşy Türkmenistanyň düýpli özgörtmeleri ýoluna çyp, jemgyýetiň iň ýokary gymmaty hökmüni öz raýatlarynyň bähitleriniň, hukuklarynyň hem azatlyklarynyň gorunmagyny, döwlet ötüşiniň ileri tutulýan ular hökmüne yglan etmeginiň wajypdygyny ataldy. Belenirşýäli ýurdumyzyň deputatlarynyň hünne berkarar ýurdumyzyň geljeki ötüşini, oňa raýatlarynyň awadançylygyny öpjüdýän kemil kanunlary kabul etmek ýaly möhüm wezipeler durýar. Deputatlar jemgyýetçilik syýasy wakalary işleň gatnaşyp, döwlet derejesinde kabul edilen çözgütligiň ähmiýeti boýunça wagt netigat işlerini ýa-da alyp barmalarlar. Munyň öňünde halkymyzyň döwlet syýasatynyň üstünlikli durmuşa geçirmegine munasip goşunt goşmaklaryny hem adamlaryň syýasy taýdan düşünjeliginiň ýokarylmagyna aýratyny ähmiýetlidir. Deputatlar jemgyýetçilik wakalarynyň jümmüşinde bolmaly, halkymyzyň oňyn çözgütleri hem özgörtmeleri bolan isleglerini işleň öwrenmeliler. Maslahatda bular bar durup geçip şeýle işleri alyp barmagyň uly ähmiýetini ataly. Hemem burada ýerine ýetirmeli işler boýunça pikir alşyly. Şeýle maslahatda döwlet syýasatynyň ileri tutulýan ularyň şäherlerini mejlis tarapyndan öňde goýulan möhüm wezipeler nazara alynıp, durmuşa geçirilýän işleň üstüne durulyp geçirildi. Milli Giňeşiň halk maslahatynyň adalarynyň gatnaşmagyna geçirilen maslahatda hormatly prezident bilen Türkmen jemgyýetiniň hukuk bünýadyny, oňa hakyky demokratik ýürüleglerini mundan belägen berkitmek boýunça halk maslahatynyň alyp barýan işleriniň aýratyny möhümdigini bellep, aýdan sözler boýunça işleri alyp barmagyň ugrulary ara alyp maslahatlaşyldy. Çykyşlarda kanunçylyk taýdany gollawyň döwletimiziň durmuş ykdysady wezipelerini çözmekde netijeli gurar bolup durýany belenip, geljekde alyp barýan işlerini halkymyzyň awadançylygynyň ýokarylmagyny hem jemgyýetimizde demokratik ýürülegleň berkarar edilmegine gönükdirilmeli ataly. Mejlisiň deputatlary syýasy partiýalaryň jemgyýetçilik gurumlarynyň wekilleri bilen birlikde ýerlerde döwletimiziň insanperwer içeri we daşary syýasatyny, milli kanunçylygy, raýatlaryň hukuklaryny we borçlaryny düşündirmek, milli däp desulary, sağdyn durmuş ýürüleglerini tebigaty goramak barada wagt netigat geçirmek çäreläriniň ýa-da geçirilýäni ataly. Munyň öňünde hormatly prezident bilen jemgyýetiň hukuk esaslaryny kemilleşdirmek, onu hakyky demokratik ýürülegleri berkarar etmek boýunça öňde goýan wezipelerini ýerine ýetirmegine wajypdyr. Daşary işler ministrligine geçiren maslahatda şu ýylyň ýanwar-sentýabr aýlaryna maraşylyny işlere sersalny. Belenşýäli garaşy döwletimiziň daşary syýasaty, uzalykdy ýaly betaraplyk, parahatçylyk söýmek, hoşnetli goňşulyk we özara bähitli hyzmatdaşlyklaryny berk eýermek arkaly amal aşyrly. Türkmenistanyň berek bire hormat goýmak, inanşmak, hoşnetli goňşulyk we halkara hyzmatdaşlyk gatnaşyklaryna uly ünseriýany barada aýdyryp, bu işleri mundan beläge netijeli ösürmegiň ähmiýeti barada durup geçirildi. Oňyn bir taraply hoşnetli goňşulyk hem açyk kapylar ýürüleglerini esasen ýana daşary syýasy strategiýany durmuşa geçirmek bilen Türkmenistan sebäpsiň hem dünýäniň ýurtlary bilen köp ýolly hyzmatdaşlygy, awraly halkara gurumlar bilen netijeli gatnaşyklary ýa-da esasy ösürýär. Maslahatda hormatly prezident bilen dünýäde bolup geçýän ýagdaýlardan habarly bolmak, hem şundan uralyp dürli halkara şäherlerden geçirmek, şeýle-de ulary ýurdumyzdan gatnaşmagy, teklipler taýýarlamagyň möhümdigini, hem berkarar döwletimiziň bir taraply bayramlaşyrmagyň, şeýle-de 2020
2022-nji ýylda gözeň tutulan halkara şäherlerine talabalar taýýarlanmagyň mümkindigini aýdyp, berene degişli tapşyryklaryny ýerine ýetirmek babata esasy işler boýunça birnäçe teklipler dinlendi. Çıkışlaryň dowamyny belenşäli häzirki wagtda Türkmenistanyň daşary syýasat strategiýasyny durmuşa geçirmek, onu bütün dünýäde awraýany hasam artyrmak üçin milli diplomatik düzüminiň işgärleriniň netijeli işlemegine hormatly prezident tarapyndan ähli şertler döredildi. Şoňa görä de maslahatda hormatly prezident bilen başlanýy boýunça Türkmenistan parahatçylygyň we anşman watany diýip öwrendilen ýylda bu şygary iş ýüzünde amala aşyrmak üçin ören köp hem tutan ýerli zähmet çekmegiň möhümdigi dogrusyna belenildi. Daşary syýasat idaratynyň işgär düzümi işlemäge döretip berýän hemme amatly şertler üçin hormatly prezident bilen tüý sürekdeni hoşallyk bildirip, ýurdudan daşary syýasat strategiýasyny üstünlikli durmuşa geçirmegini ähli taýlalaryny mundan belägem gaýgyrman zähmet çekip, hormatly prezident bilen öňde goýan wezipelerini awray bilen ýerine ýetirjekliklerini ynandyrdylar. Iqtisadiýat, maliýe we bank ulgamynyň şeride ýokary gözlegçilik idaratynyň ýolbaşçylarynyň hemem işgärlerini gatnaşmagyna geçiren maslahaty ýurdumyzda şuýryň ýanwar-sentýabr aýlaryna hamraşylaryny işleň netijeleriniň iqtisadiýatyň puduklaryna durunukly üstüşlepgeniň saklanýanyny äşgär edenligi, ata watanymyzyň iqtisady kuwatyny hemem bäsleşigi goýuplaryny ýokalandyrmak ýoluny öňe tarap ädimleň ädilenligi, milli iqtisadiýatyň esasy ulgamlarynyň hemem puduklarynyň durunukly üsýäni belenildi. Maslahatda Ministrler Kabinetiniň 8-nji oktýabrda geçirilen giňişleýän mejlisinde hormatly prezident bilen pandemiýa daraly ýüze çykan häzirki kynçylyklara garamadan maýy goýum ýagdaýyny gowrunmak, maliýe ulgamyny döwrüp ýagdaýa getirmek, hemem konstitusiýamyzda raýatlykda bazary ykdysadyny kemal getirmegi, şartlandyrmak üçin gözeň tutulan giňgermi özüp bilen dowam etdirilmek barda aýdan sözlerini üns şekilli. Ma'lum bolşaýaly döwlet başlygynda şeýle bäsleşigi ösdürmek, eýşeýlik ýagdaýlaryny gowrunmak, ykdysadyýatda döwlet puduklarynyň paýyny azaltmak, telekeçileri giňden gollamak boýunça başlanan işleri dowam etmegi ilkinji nowatdaky wezipeleň hataryny görkezdi. Hormatly prezident bolu muňa ýurdumyzda daşary ýurtma ýolunlarynyň gelişini durnukly artyrmaga ýardam berjekdigini aýtdy. Bundan başga hormatly prezident bolu her bir ministrligiň we puduklaryny durundyryş idarasynyň ýol başlygynyň geljek ýyl üçin iş maksatnamasyny maliýe we ykdysadyýat ministrligine doly esaslandyrmagyny aýdyp, ýylyň ahyryna çenli idaralaryň arasyna özara hataplaşyklar geçirmek boýunça birnäçe anyk görkezmeler berdi. Şoňa ýalam hormatly prezident bilen geljek ýylyň döwlet budjeti boýunça ýene de maslahat geçirmegi, hemem ähli maddalaryny seretmegi, şeýle 2022-nji ýyl üçin maýy goýum maksatnamasyny taýýarlamagy, hemem tasdiklamagy da aýratyn üns bermegi taşyrdy. Maslahatda hormatly prezident bilen beren taşyklaryny uralanyp ýerine ýetirmeli işler dogrusynda pikir alşmalar boldy. Hormatly prezident bilen biziň alyp barýan syýasatymyzyň döwlet adam üçindir diýen şygary esasan ýanyny nygtyp aýdan sözleriniň aýratynamy 2022-nji ýylyň 1-nji ýanwarynyň zähmet haklarynyň, pensiýalaryň, döwlet kömek pullarynyň, talip we diňleýici haklarynyň möçürlerini ýene-de onu törümi ýokurlandyrmak hakynda fermana gol çekmeginiň, şununla bağlykda bolsa ýurdumda önçe iň pes aýlyk zähmet hakynyň möçürine gaýtadan seretmegin, wagtynyň ýetenligini üns çekmeginiň raýatlama tarapyndan ruh öýrentlik bilen kabul edilmegi buýsun şeýle belenildi. Masalan, dowamyny Türkmenistan prezidentiniň degişli kararyna laýykda ulanyrmaga berilmegi binaly wezifalaryň gurulşynyň öz wagtynda ýokary hili tamamlanmagynyň berk gözlegçilikde saklanýany barada maglumatlar boýunça çykyşlarda orun berildi. Çıkışlarda belenşäli hormatly prezident bilen beren taşyryklary berqarar döwletimiziň bagtyarlyk döwrüne garaşyl watanymyzyň ykdysadyýatynyň ýokary depony ösmegini üçinetmegi, hemem işiň maýy goýum syýasatyny dowam etmegi, Türkmenistany senagat taýdan ösen döwrete öwürmegi, bilimleri we innowasiýalara daýanýan, ykdysady durmuş we ekologiýa taýdan amatly tehnologiýalary özüne jemleýän, ykdysadyň puduklaryny we eýçilik görnüşleri bagtyna diversifikasiýalaşdyrmagyny üçinetýän, sanly ykdysadyýa uýunlaşdyrýan bazar ykdysadyýatynyň özgertmelerini üstünlikli amala aşyrmagy, täze iş ornlaryny döretmegi, ýurdumyzyň hemem sebitleriniň ykdysady kuwatyny berkitmäge gönükdirlen şäherleri ýygydyly durmuşa geçirmegi, ilatmydan ýaşaýyş durmuş şartlaryny hasamy gowrunmagy, sebitlerini maýy goýum işlerini kemilleşdirmegi gönükdirlendir. Maslahatda dowamyny hormatly prezident bilen bular barada öňde goýan wezipelerini ýerine ýetirmek şäherler barda pikir alşyp teklipler aýdyldy. Hemem işleri ýerine ýetirmegiň anyk uğurlary kesgitlendi. Ýanygy energetika toplumynyň işgärlerini gatnaşmagyna geçiren maslahatda oňa gatnaşyjylar hormatly prezident bilen ýurdumyzyň neft gaz toplumynyň puduklaryny idaralaryň işini mundan belägem kämilleşdirmek boýunça beren taşyryklaryň üstüne durup geçdiler. Hormatly prezident bilen bu urda öňdürýän anyk wezipler barda aýdyp, ýanygy energetika toplumynyň önümçilik görkezjerini ýokurlandyrmak, neftiň çykarylýan möçürini artyrmak, nefti gaýtadan işleýän zawodlaryň kuwatyndan dogry peýdalamak boýunça öňde goýan wezipleriniň çözülmeginiň zerurdygyny üns çekdi.
Hormatly prezident we Newt toplumuna maýa goýulmaryny çekmek, hadar deňdinäki ýataklary özleşdirmek, uglawdary çygmany gaýtadan işemek meselelerini uly ünsürmegiň zerur donanykdy. Şeýle-de Türkmenistan, Owganistan, Pakistan, Hindistan galy geçirjisiniň gurulşygyny şartlandyrmagyň çygmaly gaýtadan işeýän täze jabawtlary gurmagyň wajyp donaýtdy. Şununla birlikde hormatly prezident we ýanyň energetika toplumyny alyp barýan işleri düýüp seljermegi, hememi işleri döwrüň talabyna aýkyrda ýol goýmak üçin ähli zerur çärelere görmegi tapşyrdy. Çıkışlarda yurdumyzyň energiýa serişleriniň eksportyny diversifikasiýalaşdyrmak ugruna hormatly prezidentiň öňde goýan wezipelerini ýerine ýetirmek boýunça giňişlen pikir alşyrly, hememi degişli teklipleri ortaga atyrly. Mundan başga maslahatda belirlen şeýle soňky ýyllarda Türkmenistanyň ýanyň energetika toplumyna halkara hyzmatdaşlygyny ulugamy öňde wajy tejribelerin hemem ösene tehnologiýaň ornaşdyrmagyna aýratyn ähmiýet berilýär. Newt toplumynyň ähli dünýäniň işini kämilleşdirmek, burada durmuşa geçirýän şäherleri işleňleşdirmek, hemem toplumyň önümçilik kuwwatyklarynyň netijelerini ýokurlandyrmak boýunça öňdürýän wezipeler, hemem ulary ýerine ýetirmegiň anyk ýolları kesýetlendi. Masada gatnaşyjylary işlemege döredip berýän hemme amatly şertler üçin hormatly prezident bilen tüý sürekdöni hoşalyk bildirip, ýurdumyzyň ýanyň energetika strategiýasyny üstünlikli durmuşa geçirmek ugruna tagalalaryny gaýgyrmany zähmet çekip, milli ýerimiziň öňde goýan wezipelerini abry bilen ýerine ýetirjekdiklaryny ananlardylar. Medeniyet, nugat dörejiligi, habar berişleri we syýahatçylyk gurumynyň ýol başlarynyň hemem hünärmenleriniň gatnaşmagyna geçirilen maslahatda hormatly prezident bilen 2020-nji ýylyň 9 aýyna alyp baralan işleňe jemlene başlanyp, geçirilen ministrler kabinetiniň mejlisinde beren taşyrklaryny ýerine ýetirmek üçin çäreleri kesgitlemäge başlandy. Maslahatda hormatly prezident bilen durmuş uly döwlet syýasatynyň möhüm bölegi hukmyny kesgitlen medeni insan perwulugyny ösdürmegiň zerurlygyny belep, berene bir neçe anyk taşyrklarynyň ähmiýeti berendi. Ma'lum bolşýaly hormatly prezident we hünärmenler taýýarlamagyň derejesini ýokurlandyrmak, çylrajaýanyň işini kämilleşdirmek boýunça zerur çäreler görmegiň wajyp ony beredi. Şoňa ýaram hormatly prezident we halkara betaraplyk bayramyny geçirmekde düýüp taýýarlyk görmegiň wajyp ony. Sebäp hemem ähli mum derejede parahatçylyk we durnuň gulup putulandyrmagyň netijeli halkara hyzmatdaşlygy giňeltmegiň ýurdumyzyň hemme tarapyny ukguny üçin möhüm şert hökmüni berqarar watanymyzyň betaraplyk hukuk ýagdaýynyň dünýä birleşigindäki uly ähmiýetini açyp görkezýän gepleşikler hemem makalalary köprek taýýarlamagyň zerurlygyny aýtmagyň ähmiýeti bellendi. Bilinýär medeniyet ulamagynyň idaralyň işine sany ulgamyň mümkinçilikleri barha işin ornaşylýar. Maslahatda edilen çykyşlarda ata watanymyzyň şany senelerini medeniyet şäherleri ýokary derejede taýýarlamagyň wajyp ýagnatyly. Şol wakalyň taryhy ähmiýetini açyp görkezýän çylraja gepleşiklerini hemem medeniýet makalaryny taýýarlamak boýunça teklipler dinlendi. Çıkışlarda hormatly prezident bilen beren taşyrklardyr görkezmeleri esasında şol uglada alyp barmaly işler boýunça pikir alşyrly. Hememi işleri ýerine ýetirmegiň ýollary maslahatlaşyrly. Çıkış edenler hormatly prezident bilen taşyrklarynyň degişli derejede ýerine ýetirmegi ugruna ähli tagalaryny gaýgyrmajakdyklaryna inanyrdylar. Owu hoşuluk ulgamynyň ýol başlary hemem hünärmenleri hormatly prezident bilen ýurdumyň durmuş ykdysady ösüşiniň şu ýylyň 9 aýyna gadanlanan netijelerine başlanyp geçirilen ministrler kabinetiniň mejlisinde beren görkezmelerini berja etmek baradaky meseleleri maslahatlarynyň esasy gün tertibine girdiler. Bilinýär häzir möhüm mowsum paýta ýygymy hemem buğday ekişi dowam edýär. Bu işleri ýokary derejede hemem guramaçylyk geçirmek möhümdir. Hormatly prezident we ýurdumyň goýuşy meýdanlaryna şöyle goýu hatyran ýetişdirýärlerini, beýkeniň möhümdigini göýdüňlükde paýtany iň soňky hanatyna çenli ýygyna barmak üçin ähli zerur işleň geçirilmeliligini beledi. Ulanylmaýan ýerleri owu hoşuluk duranşyny goşmagy, su bilen bagly meselelere hasalyk ýokurlandyrmagy, hemem täze ýerleri özleşdirmäge aýratyn ünsürmelleri, su we taşytlaýjy tehnologiýalary giňden ornaşdyrmalary. Bu işte beýleki ýurtlaryň tejribeleri netijeli peýdalanmalar maalaçylyk ösdürmek hemem maallaryň başlanyny artdyrmak ýurdumyzda öňde duran esasy wezipelerini beri bolmagyna galya diýip hormatly prezident aýtdy. Hemem bir neçe anyk taşyryklar berdi. Owu hoşuluk toplumynyň ýol başlaryny hemem hünärmenleriň maslahatyny hormatly prezident bilen beren taşyrklaryny berja etmegiň ýollary kesýetlenip, olar boýunça ýerine ýetirmeli anyk wezipeler kesýetlendi. Maslahatyň dowamyny ýurdumyzda möhümligi owu hoşuluk işleriniň arnyp barşy bardaky maglumatlary dinlendi. Döwlet tarapyndan belirlenen wezipeleri ýerine ýetirmegiň ularyny hormatly prezident bilen taýýarlaryň netijesinde satyn alýan kuwwatly çeýnikadan hyzmatlarynyň peýdalanmagyň oňy netijeler berýänligi kanagatlanma bilen noktaly. Hemem munyň üçin hormatly prezident bilen tüý sürekdöni hoşgalyk sözler aýdyldy. Berqarar döwletimiň bagtýarlyklaryny ýurdumyň sowda, dokuma we hyzmatlar ulamynyň işi talabalar derejede ýol goýulýar. Amalaşylýan giň uçurly özgörtme maksatnamasyny ýurdumyň telekeçerine möhüm orunda ýeşidir.
Ministrler Kabinetining 2021-nji ýylyň ýanwar-sentýabr aýlaryna ýerine ýetirilen işiň jemlerine başlanyp geçirilen mejlisinde hormatly prezident boldy. Ýurdumyzda daşary ýurtlarynyň ýetirilýän harytlaryň ornatýan önümlüň önürüşini artyrmak boýunça kabul edilen maksatnamanyň durmuşa geçirişini berip goýdawçylykda saklamagyň hemem oňa ýerine ýetirişi bardy. Her aýda hasabat bermegiň zerur donanykdy. Hormatly prezident bolýan aýra-aýra puduklary maýalaşdyrmak hemem ulaň ösüşi bilen bagly meseleleri çözmäge ukyply ýere paýdalar jemgyýetlerini döretmek boýunça alınıp barýan işleri şartlanmagyň zerur donany çekdi. Hemem şu meselede senagatçylar we telekeçiler birleşmesiniň esasy orny eýlemeligini tapşyrdy. Hormatly prezident bolýan beren görkezmeler tapşyryklaryny berje etmek maksaty bilen barançykly edilen çykyşlarda bir neçe teklipleri araly maslahatlaşyldy. Hemem ýerine ýetirilmeli wezipler kesýetlendi. Belenşere ykdysadyň ähli ulgamlaryny alınıp barýan işleri häzirki döwrüň ösen talaplaryna hemem halkary ölçeglerine dogry gybap gelmeliler. Şeýlelikde ýerine ýetirilen işleri ýa-da kämeleşdirmek maksaty bilen oňa häzirki zamanyň ösen tejribeleri, täzeçilik tehnologiýalary şortana sanly ulgamlary işiň ornaşdyrmalary. Munyň özi häzirki döwrüň esas talaplarynyň biridir. Şoňa görä maslahaty hormatly prezident bilen ýa-da talap edişýäli işleri iň dogry wagt derejede guramagy şartlanmak baradaky tapşyryklaryny ýerine ýetirmek boýunça pikirler hemem teklipler araly maslahatlaşyldy. Guruluşyk energetika we senagat önümçülük toplamy milli ýasaýatymyň möhüm uranyň hatyryna durýar. Bu ulgamda alınıp barýan işleriň netijelerini ýokurlanmagy, ykdysadyň kuwatlanmagyna bolşýary halkara hyzmatdaşlaryň işleňleşdirilmegine de ähmiýetli bolup durýar. Soňky ýyllarda ýurdumyzyň guruluşyk energetika senagat önümçülük ulgamlary Aşgabat şäher häkimliginiň değişiklikleri sadaşlyk üsýan uğurlary öwrüli. Belenşýäli hasabat örnü dürli maksatly binalaryň we desgalan bir neçesi ulanmagy berildi. Ma'lum bolýar hormatly prezident we Ministrler Kabinetining 8-nji oktýabryna geçirilen giňişen mejlisinde ýurdumyzda alınıp barýan guruluşyk işleriniň ýagdaýyny seljermek tapşyryp, hususan desgalan guruluşynyň başyna talablara goýdawçylygy ýoly goýmagyň zerur donany çekmek bilen alınıp barýan işleri içkin seljermegi Ministerlikler we puduk idaralarını ösürmek boýunça maksatnama şeýlekemi guruluşyk toplumynyň zerurlyklaryny dogry meçerde üpçün etmek üçin ähli şertlerini düredilmegini, guruluşyň binýadyny ösürmegi, aýratyny ünsürmegi talap etdi. Döwlet başçylygynyň belleşýäli ahir ulaýatynyň ýaşaýyş şaýlarynyň, şäherçileriniň aýratyny idare ediş merkeziniň guruluşy şartlandyrmalary, maslahaty hormatly prezident bilen ulgamda emele gelen ýagdaýy düýpli seljermek hemem işleri talablara ýolgoýmak üçin ähli zerur şäherleri görmegi tapşyranyň aýratyny ataldy. Şu meseleler babatda çykyşdanlary işleri hormatly prezident bilen talap edişýär gurap, öňde bolan wezipleri ýerine ýetirmek boýunça pikir alşdylar. Hemem belenen işleňe maksady laýyk berje edilmegine gadanma urna tagadaryny gaýgyrmany işejekdiklaryny anandyrdylar. Bilim, ilim, sağlık uğraş we sport ulamlarynyň ýol başlaryň hemem işgärleriň geçiren masaklaryň başynda hormatly prezident bilen 10-njy oktýabrda belenilen sağlyk uğraş we derman senaty işgärleriň gurulmasy aýratyny tapawutyny sağlyk uğraş işgärlerini Türkmenistanyň garaşdygynyň 30 ýylyna atly Türkmenistanyň ýubiley medaly hemem ýadygarlyk nişany bilen siralamak baradaky resmi namalary gol çekenligi hemem şol döwlet siralarynyň dabarly ýa-da goşulanyny şeýle bu bayrama gabatlanyp hormatly prezident bilen Türkmenistanyň dermanlyk ösümküratly kitabynyň 13-nji tomuna çykarylyp, lukmanlara paýdalanyň üçin hormatly prezident bilen tüý sürekdäni hoşallyk bildirilip, alkyş sözler aýdyldy. Soňra maslahatyň gün tertibine giren esas meseleler hormatly prezident bilen şöýleňe dukda ýene ýerine ýetirilen işlerine jemlerine başlanyp, geçirilen Ministrler Kabinetining giňişen mejlisinde ulgamyň ýol başlaryna beren tapşyryklaryny ýerine ýetirmek üçin amala aşyrmaly çäreleri kesýetlemekden ibaret boldy. Ma'lum bolýar hormatly prezident we häzirki wagtda koronavirus bilen bar dünýäde emelerin ýagdaýyny uralyp, milli sağlyk uruş ulgamyny mundan belegen döwrüba ýagdaýa ýetirmegi dowam etmegi. Munyň üçin lukmançylyk ilminiň öňde barjy gadanlaryny tejribe giňden ornaşdyrmagy wajyp donu beledi. Masalan dowamyna häzirki döwürde ýurdumyzyň ilim bilim ulgamyna sanly tehnologiýalar ornaşdyrmagy dowam etmegi, bilimiň hilini we derejesini ýokurlanmagy möhüm talap bolup durýanyny taly. Bu urda ýaýbanlaryň şäherleň maksatnamalaryny esasy ýa-da alınıp barylmagy gadanmagyň zerur doweleni. Bize spordu ösürmegde aýratyn ünsürmeli sebebi ýurdumyzda köpçüliklerini beden terbiýe sagalyş hereketini hemde ýokary netijeli spordu ösürmek, umumy derejede dürli sport sagalyş şäherlerini hemem halkara ýarşlara geçirmek biziň alyp barýan döwlet syýasatymyzyň strategik ödüdün bölegdir diýip hormatly prezident beledi. Hemem bu babata degişli taşlyklar berdi. Maslahaty hormatly prezident bilen ulgamyň işgärleriň öňüne goýan wezipleriniň ören uly ähmiýeti bardy. Giň işlendirilip geçirildi. Işleri alınıp barylany ýa-da gurulany hormatly prezident bilen hut şu talaplarynyň hemem tapşyryklarynyň uranmagynyň zerur dogy aýratyny ataldy.
Şununla baglyda milli tarý guruş ulgamyny munun beregen we döwrüp ýa-da ýetirmek işleriniň dowam etdirilmeligi, lukmançylyk ilminiň öňde barjy gadananlarynyň tejribe giňden ornaşdyrmaly bardy belenip geçirildi. Ministrler kabinetiniň ýanyny Ulaw we Kommunikasiýalar agentliginiň ýol başlarynyň we hünärmenlerdir işgärine gatnaşmaly geçirilen maslahaty bulgumda alınıp barýan işleňiň netijeleriniň ýokurlanmagynyň milli ykdysadyň kuwatlanmagyna bolşaly halkara hyzmatdaşlygynyň işleňleşdirmeginde ähmiýetli belendi. Hormat prezident bilen toplumda işleňe talabar aýlyk alınıp almagy gadanmak bardy. Beren taşyrklaryny ýerine ýetirmegiň ören wajypdygyny atady. Merim Murşiyal hormat prezident bilen ministrler kabinetiniň şeýleňe dokuda aýynyň durmuş ykdysady görkezleriniň jemlerine başlap geçiren giňişlen mejlisinde sanly urgama geçmegiň döwlet syýasatynyň ileri tutulýan ulanyň bir hökmüni kesýetini anlatdy. Ykdysadytymyzda hemme häzir kalaman jemgyýetimiziň talaplaryny kanatlandyryp biljek netijeli durmuş urgamy döwretmek bu syýasatyň esasynda goýuldy. Şununla bagly hormat prezident we döwlet idaralary, ministrliklary, puduk idaralary hemme hyzmatdaşlar bilen birlikde burada netijeli işler geçirmegiň zerurdyny beledi. Hormat prezident we alyp barýan işleňe dipgeniň pessigini aýdyp, agentlik ýol başlygyna sany urgamy geçmek üçin tasamalaryň durmuşa geçirmegini, işleňleşdirmegi, sany urgamy ösürmegi aýratyny ünsürmegi tapşyrdy. Maslahatda hormat prezident bilen beren görkezmelerini uranyp zerur şäher görmegiň möhümdigi aýdyldy. Hemem bu wagtda bir näçe pikirleşmeler boldy. Mundan başga da maslahatda asyrlaryň dowamyna Türkmenistanyň beýik ýüpek ýolunyň ýüregi bolanyny, hemem häzirki döwürde bu urany döwrüp derejede dikedilýän belenip, uly aragdan şu toplumyň bu ury ösürmekde aýratyny möhüm urny eýleýän ýa-da Mahlasy maslahatlarda çykyşanlary hormat prezident bilen taşyrıklarynyň degişi derejede ýerine ýetirilme urny ähli tagalaryny gaýgarmajykdyklaryna ynandyrdylar. Ýurdumyzyň ministrler kabinetiniň şeýleňe 8-nji oktýabryna sanly urgamy arkalaşylan mejlisinde kabul edilen şöhretler hem hormat prezident bilen beren taşyrıklaryň hem sözden sözünden gelip çykýan wezipler dogrusynda ýurdumyzyň welaýatlarynyň häkimliklerine bolan maslahatlarda da jekme-jek gurrun edildi. Olarda geçen 9 aýyň dowamyna ýerine ýetilen işler seljerlip, milli liderimiziň öňde goýan weziplerini ýerine ýetirmegiň ýollary kesýetlenildi. Berqarar döwletimiň bagtyrlyk turunyň her bir ýerine bolşýaly şeýlemi ykdysady ösüşleri täzeden berendikleri besenýär. Munyň özü Türkmenistan parahaçylygyny we anşman watan ýylynyň geçen döwrüçinem häsiýetlidir. Ministrler kabinetiniň mejlisine belenşýäli ykdysadyň ähli ulanmaryna gözen tutulan sebketler eýreni, maýy goýmaryň özleşişi artdy. Senat puduny täze sebketlere tarap anamly barlýar. Şunu amala aşyrýan işleň ähli Türkmenistanyň prezidentiniň ýurdumyzda 2019-2020 ýyllarda durmuş ykdysaty dönüşdirmegiň maksatnamasynyň ýerine ýetirilmegine gönükdirdi. Ýurt ösüşlerini öňümçük düzümleriniň goşýany sallamly goşantyr bar. Aýratyna berqarar döwletimiň bagtyrlyk turuny bina edilen öňümçük toplumlaryny maksat ukunly işlere barhary başlanyp. Munyň özü güneşi diýermizde halkyň bir maksady gullugy diýenini aňlady. Bu maksat bolsa Türkmenistan döwletimiň halkynyň bagtyar ýaşamagyny baratdyr. 9 aýyň dowamyna ulanma berlen ödürli maksatly binalary ýurt ösüşleriniň aýdyň masarydyr diýilip maslahatlarda edilen çykyşlardan taly. Maslahatlarda halk hujuranyň ähli ulgamary boýunça ýylyň 9 aýynyň netijelerini giňişleýän serjelme berildi. Şu döwürde geçen ýylyň degişi döwürden deňeşlerini gözen tutulan ösüşleýän gadanlaryny bellemek möhümdir. Maslahatlarda hormat prezident tarapyndan elan edilen milli maksatnamanyň ýerine ýetirilişine munasyp goşant goşmagyň, halk hujuranyň ähli ulgamaryny sanly ykdysady geçirmegiň güýçleri dogrusyna pikirleşildi. Tutuş ýurdumyz boýunça alynan zähmet önerjiligi ýokurlany, milli ykdysadyň puduklaryny öňde goýan wezipleri üstünlikli ýerine ýetirildi. Maslahatlarda o senat toplumuna durmuşa geçirilen işler dogrusynda da gurrun edildi. Şeýleňe 9 aýyna ýol berilen säwruklary aradan aýyrmagyň, ýyly ýokary ösüşlere wesemegiň esasy urury hakynda pikirleşildi. Şuňlara güneşi diýermizde paýta ýygmy hemme geljek gelen hatyly üçin güýdük bolýan ikişi barha güýçli depinleri eý bolýar. Bu agresivlik çäreleri öz wagtyna hemme ýokary derejede geçirmegiň zerurdyny öňe Maslahatlarda mallaşylyk ulgamyny ösürmek hakynda da derwayt gurrunlar edildi. Täze 2022-nji ýylyň 1-nji ýanwaryna zähmet haklarynyň, pensiýalaryň, döwlet kömek pullarynyň, talip we diňleýiş haklarynyň möçürleriniň ýokurlanma bardaky, permany ýurdumyň ilatynyň ýaşaýyş durmuş derejesiniň barhary başlanyň şaýatydy. Şunun bir wagtda munyň özü ýurdumyzda gadanlayan ösüşleri her bir adamyň munasyp goşant goşmak bardaky borjuny artdyrýar diýip maslahatlardan ataly. Olam bilim urgamyny hormat prezident bilen ýol başlygyna hem öňe hut öz başlanykçylaryny amala aşyrýan özgörtmeler dogrusynda maslahatlarda täsirli gurrun edildi.
Büyü özgörtmelere güneşi diýerbilen ertirleriniň hasam nurana bolmagyna gönükdirilýär. Ýurdumyň ýaşarynyň sagdyny ruhy bilen giň dünýä garaşy adamlar bolup geçmek üçin dördürýän şertler hakynda giň işleýän durup geçirilýär. Ulgamda işleri şunyň talaplarynyň derejesinde guramagyň zerurdygyny ölçekli. Medeniýet, syýahatçylyk, sport urumlaryna amraşylýan işler hemem öňde durýan güdepler dogrusynda çykyp ýapan adamlar giň işleýän gurulmagylar. Masaktlarda halkara bir tarafı günlük hemem beýleki şanly seneleri ýokary derejede belläp geçmegiň güdeplerini ünit şekilli. Masaktada çykyş edenler Türkmenistana saglyk ulgamyny halkara derejesinde ösürme urundurmuş geçirilýän beýgi işler dogrusyna giň işleýän gurulmagylar. Hormatly prezident bilen taşyrklaryň gelip çykýan güdepeler gurulmagyny ýerine ýetirmäge degişdiler. Şol güdepeler ilkinji nowatda ýurdumyzda ýaran gelen döwlet adam üçin ýerdäne hemişelik ýürelgäniň hasam ruwaşlamagyny üçindir. Häzir garaşyk hemem baky tarap ýurtmada dünýä ýurtlarynyň arasynda munasyp urny barha putrandyrýar. Munyň özi güneşi diýermide emelegilen bagtyarlyk, azulyk hemem dostanylyk ýagdaýynyň netijesi. Türkmenistan barha ösýän, güllüýän, gulaçýan ajaýyp diýary öwrülýär. Munyň özi baş maksatdyr. Nurany geljek tarap barýan bagtyarlyk ýollar. Türkmenistanyň dermanlyk ösümlikleri kitabynyň 13-nji jildiniň neşr edilmegi, hormatly prezident bilen türkmen lukmanlarynyň hünär bayramçylygyna tutuş halkymyza hemem dünýäniň alymy jemgyçiligine öz bolşy sowgady boldy. Täze neşriňe tanıştyrışda barasynyň Sarıgul we Derman Senaty ministrliginiň hemem ugrdaş edaralarynyň, ministrliklaryň we pudoklyny dolanyş edaralarynyň, jemgyçilik gurumlarynyň köpçüliklerini habar berişleriniň ýol başlary hemem hünärmenleri, şeýerde köp sanly talip ýaşlary we lukmanlar gatnaşdylar. Türkmenistanyň prezidenti, Ýurdumyzyň Ilimler Akademiýasynyň akademigi, Lukmançylyk ilimlarynyň doktory, professor Gurbanuly Berdimuhammedowyň ensiklopedik işi ýurdumynyň baý ötümlük dünýäsi, hemem halk lukmançylygynyň gadymy däpleri bilen gyzyklanýan okuýjylaryň giň toparyna niýetlenenler. Çykyş edenler hormatly prezidentimiziň 2009-njy ýylda başyny başlayan ilmi işiniň dowamy bolan täze kitabyň aýratyn ähmiýetini bellediler. Bu düýpli ilmi işiň esatyna günnäger lukmançylygynyň görnükli alimlarynyň hemem tebigy dermanhana ýygyderli ýüzlenýän türkmen tebipleriniň nesilden nesile geçip gelýän iň gowy tejribesi goýuldy. Kitabyň sahypalaryna enşeme dermanlyk ötümlükleň şol sany belli bir ýerlerde duş gelýän ötümlükleň melhemlik kiýafiýetleri, olary ilmi we halk lukmançylygyny ulanmagyň mümkinçilikleri jekmejek beýan edilýär. Mehriban arkadağımız Gurbanuly Berdimuhammedow olaň öwrelmegine durmuşynyň köp ýyllaryny bagyşlady. Dabara gatnaşylaryň belleýişi ýaly mazmuny boýunça öz bolşy ensiklopediýa türkmen topragyny ösýän, asyrlaryň dowamyna dürli keseller bejermek üçin netijeli ulanýan ösümlikleriň melhemlik kiýafiýetleri barada bilimleň hazynasy bolup durýar. Döwlet başlarymyz okuýjylary ikilýän we ýabany ösümlikleri bilen akademik nukdaý nazaryndan tanışdyrýar. Olaň suratlary, beýany, biolog aýratynlyklary, ösýän ýerleri, tebi gorlary, dermanlyk çygmaly, himik düdümi, taýarlanyş we ulanyş usullary ýygyderlikde getirilýär. Türkmenistanyň dermanlyk ösümlikleri adly kitap türkmen ösümlik dünýäsiniň öz bolşy ensiklopediýasy bolmak bilen şu geçen ýyllaryň içinde diňe ýurdumynyň derman senatynyň işgärleri we lukmanlar üçin näle eýsem kitabyň dünýäniň dürli dillerini terjime edilmegi netijesinde oň bilen tanışmak mümkinçiligine eýe bolan daşary ýurtly hünärmenler üçin bakatna ýetip bolmajak gollanma öwrüli. Hormatly prezidentimiziň ilmi işiniň nowata kitaby, ozalky kitaplar ýaly köp nusgada çap edildi. Ýurdumyzyň gözel künjekleriniň dürli renkli suratlary, ösümlikleň, rus, latin, türkmen sözlügi, hemem dermanlyk çygmalyny ýygnamaň senamasy kitabyň baý mazmunyna ajaýyp goşunly bolup durýar. Berqarar döwletimiziň bagtyarlyk döwrüne ýurdumyzyň saglyk goraş ulgamynyň ösüşi hemem gazanlan üstünlükler barada ýazylan o çerk hormatly prezidentimiziň parasatly ýollaşylygyna işlen taýarlanlan we amala aşyrylýan saglyk döwlet maksatnamasynyň çäklerine saglyk goraş ulgamyna geçirilýän äwrt uly özgörtmeleň giň erimliligine aýdyň şaýatlyk edýär. Dabara gatnaşylar hormatly prezidentimize ýüzlenme kabul edip, döwlet başlanmada Türkmenistanyň saglygyny goramagy berilýän äwrt uly üns hemem olaň bagtly we awadan durmuşda ýaşamagyna döredilen şertler üçin tüýsürekden hoşallyk sözlerini beýan etdiler. Hormatly adamlar, Nursoy ýurdumyň ulaýatyny we paýtagyna şabatda 11-nji oktýabrda saat 20-den 12-nji oktýabrda saat 20-de boljak howa bardy. Türkmenistanyň howa maglumat holunyň berýän habar bilen tanışyryň.
Balkan vilayetine az kemul tuğar bu nordan teleskonto 9-4 metre etiyen şimal utarım. Hava ijetine 8-10 gradus gündüzüne 18-20 gradus kenarı etraflarına 15-20 gradus mayıl bolar. Ahir vilayetine az bulut tuğar bu nordan teleskonto 9-4 metre etiyen şimal utarım. Hava ijetine 4-9 gradus gündüzüne 17-20 gradus mayıl bolar. Mari vilayetine aşık Avrupa Demirak günü oran teleskonto 7-10 km etiyen şimal utarım. Hava ijetine 2-7 gradus günüdüne 16-21 gradus mayıl bolar. Liverpool vilayetine aşık Avrupa Demirak günü oran teleskonto 8-10 km etiyen şimal utarım. Hava ijetine 2-7 gradus günüdüne 16-21 gradus mayıl bolar. Daşoğlu vilayetine az kemul tuğar bu noran teleskonto 8-10 metre etiyen şimal utarım. Hava ijetine 2-7 gradus gündüzüne 14-19 gradus mayıl bolar. Payitahtın Aşgabatda az bulut tuğar bu noran teleskonto 9-12 metre etiyen şimal utarım. Hava ijetine 6-8 gradus gündüzüne 19-21 gradus mayıl bolar. Yugurmuzun şu oktyabr ayının 12-sine magnetik haýsatynyň durnuksuz ýagdaýda bolmany aşyrýar. Edi watandaşlar güýt pasyny günüň dowamında howanyň derejesiniň üýtgeýändigine nazar alyp, pasylaryň aýratynlyklaryna laýyklykda giyinmegi. Şeýlekeme häzirki wagtda howada tolan bölüşgörüň hadadan 8 götürüm artma bilen baglanyşykly howa şertleriniň adamyň bedenine ýetirip biläjek. Oňuýsuz täsirleriniň öňlenmek maksady bilen agyz burun örtügini ulanmaklygy maslahat berýär. Mehriban ileşler bulary berip berjaýetseňiz ýylyň isläne pasyna öz saglygyňyzy gorap bilersiňiz. Mehriban adamlar, şundan watan habarlary peşimizde jemleýäs. Berqarar döwletmeden bagtyrlyk döwrüne ata watan Türkmenistan ähli wagtlarda öz şereretine, ähli şeňizde ne bolsa halkyň bäxtidi bar. Çünki biziň ýurdumyzda döwlet adam üçindir. Hoş sag bolun, edileşer.